Akıl ýeňişligi tele bätleşi ýaşyk tele ýaýlymyna durly urlar goýunça, ýagny akıl ýeňişligi talip ýaşlar bilen, akıl ýeňişligi mekdep okuwçylar bilen, akıl ýeňişligi ýaşlar bilen hem-de akıl ýeňişligi kitapxana ulgamy bilen bätleşigimiz dowam etdirilýär. Mehriban watandaşlar, akıl ýeňişligi internet ulgamyna hem bir özüniň bätleşiklerini muman şu tele ýaýlymda görýän bätleşiklerini selin wagtda ýydarlamaga görmäge mümkinçiligiňiz bolar. Bu wagtda Google Hogwarts saýtyna akıl ýeňişligi adyny berip siz ähli bätleşiklerinde fin edip bilersiňiz. Şeýle-de akıl ýeňişligi YouTube kanaly, akıl ýeňişligi Instagram kanaly, şeýle-de akıl ýeňişligi imo-da öz pikirleriňizi, sowallaryňyzy, jogaplaryňyzy şu ýerde bizim bilen pikir alşyp bilersiňiz. Elbetde her bir saýta gireňizde, her bir sahypamyza gireňizde elbetde agza bolmagy unutmaň we bizim bilen ýakyn aragatmakda bolmagy taýýar. Toparlar. Size hem yine buraya üstünlüklerin ýar bolmagyny tüýsürükden arzu edýär. Elbetde akıl ýeňişligi tele bätleşigi bu zekinleriň bätleşigi